Salam mehriban dinleyenler. Moda Fasonlar kanalımızda hemmeňizi hoş gördük. Bu videomuzda öz stilyňy nädip tapmaly? Şu soragyň jogabyny berýär. Modanyň ýokary tezlikde özgörýän häzirki zaman dünýäsine agaşmak we öz islemine bolan umumyňda wagtly kirjiglenmek adat ýaly görünýär. Stilleriň, renkleriň we ugurlaryň ägirt uly seçimi. Gyş paklyk emmiýet geldi. Bu günler egneşik tekjäňiz täzelemegiň, onu moda trendlaryny kybap gelýän geyimler bilen öpçün etmegiň tüýs wagty. Bu makalamyzda nowatdaky mövsümde esasy üns bermeli moda trendler dogrusyna gurulma berjek. Goýy gyzyl renk ähkemleri 2024-nji ýylda brendler açyk gyrmyzy renk öwüşgünlerinden daşlaşyp has ünsüm dymyk goňras gyzyl reňke geçmek kararyna geldiler. Tulku pommaklanmak, ketenler çarpıtlanmak, kürtölenmek, keştelenmek, amaly aksesuardan daşky keşfin esasy ähmiýet berilýän gözelligine öwrüler. Yarım, onursy görmeýän matalar we dakylýan bedeler häzirki günlerde New Yorkda, Londonda, Milanda we Parisde geçirilýän moda hepdelerine öňdeňärji orna elýär. Meşhur dizaynerler bir renk öwüşgüniniň beýleki reňke faýdaşyklygyny geçip geljekdigini görkezdiler. Şeýle de bolsa bu babatda meňdeş ähemdäki renkler bilen çäklenmek däldir. Ene gyrlar. Bu görünýärjek videom şulardan ibaret. Videolamy halaýansyňyz diýip umyt etýän. Ýene-de şular ýaly videolardan habardar bolmak isteseňiz, ýagny görmek isteseňiz, Moda Fasonlar kanalymyz bilen galyň. Hemmeňize sag bolun.